Bismillahirrahmanirrahim. Amma inni giripdi bir näçe qarbilen kifine ağlanıpda İhine dip oğlandan ağız verilýär. Şu mahal bir oğlan bir kız qalsa, oğlana kızdan iki beraber vermeli. Erkeğinden sehmi kan, zinanan sehmi az, näme dip İslam raayet etmekdir falan iratlı etsek bolýar. Ve musulman zinana ayallığın nişini İslam'dan näme sual edýär? Näme dip zinanan haqqy yartı olmalı dinle? Bir tufur hikmetle yatýyň üstünde, bir tufur felsefele yatýyň üstünde. Öňçek görüňde mirasyn bir timen haqqy ýok zinana Hudaý Taala hak ba diýdi. Öwürläp ikilenji gözek aýaty berdi. Hukum şoýunky hukum, fatwa öňkü fatwa diýdi. Amma dogry erkek oglana zinanadan iki baraber berýär Allah. Çünki nisbeti be zinana erkeğin harcı ken. Erkek inni gitmeli, özüne toy tutmalı, harç, meher vermeli, harç, cahit almalı, harç. Zinana olan uşağının nefakatını özlemeli, gelyen gityen mihmanın nefakatını iyivişecek, ığınmaş özlemeli. Tamam harç erkeğin üstünde. Ama zinana toy tut diye, meher alıyor. Zinana cahit almak vazifesi değil. Zinana hatta öz giyecek ığınmaşını çellin özü özlemeller, adamsı özlemel vayet. Hatta yiyecek çürüğünü çellin özünün boynuna vacip değil, adamsı vayet getirip vermeli. Zinanan harcı yok, erkeğin harcıken, çoğun nispeten erkeğe iki beraber veriptir Allah Edülcelal. Näme dip şu mahal bir nefer dünyadan geçse, şu oğul giyidine kärrek berilýän nispet ve enatasına. Dinin hikmetlerini gulasın. Bir nefer dünyadan geçti, şoň oğul gyzyna sehem berilýär we enatasına da sehem berilýär. Amma oğul gyzyna kan berilýär, enata az berilýär. Ýekşi jomalýar enata. Altıdan bir alýar. Näme dip? Çün zahiren gözlesem, ol enata ýaşul adam jaý tikigli edafa harjy ýok, amma o nerede çağılan harjy öwde. Şu derekli oğlanlara kam bir yaşarı var. Aslan bir ki tüyçe yalacak aklımız var. Hiç sade düşünüp bilmeye. Necele gelip dini İslam'dan oturun yerimizde en bidireklerini şüphe oklap, şek oklap, irad edip aslan hiçbirinin hikmetini bilmeyeli. Hudaýa aýdypdyr değil mi? Tamam boldy. Biz musulman, mümin bayit imanymyzyň isleýişimize görä kabul etmeli Allah'ın hukumlaryny. Zinanan haqqy fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf. Zinanan haqqyny Hudaý Taala şähetde beripdir. Eger däni erkek dogan ýok bolsa, eger erkek doğan yok bolsa, yekici bir kız olsa, dädesiniň malynyň din ýartyny şu yekici gyza bermeli. Anlatmy. Eger 2 bolsa, 3 bolsa, 4 bolsa, atasynyň malynyň 3'den 2'sini dosevdomly şu gyzlara bermeli. Anlatmy. Eger erkek doğan gapdallaryna bolsa, onna kalan maly özleri paylaşmalı, ýöne erkeğe gyzdan 2 beraber vermeli. Zinanan sehmi azalmaya bulada. Ýöne nispet bir doğunu azalsa azalar, o da çün yankı gurrunlu iki hikmet ve felsefele var, ki erkeğin harcı kan, şu sebeple zinadan kan veripdir. Inni ey musulman oğullar, gelip de bidirek saytlan iyine düşüp de, şolun gurrunlarına allanıp, ey dini İslam hukuken raayet etmeye diýmäni ne yüz bilen keplemel bir musulman adam? Dininden ne habary ýok, Kur'anından ne habary ýok, şeriatından ne habary ýok. Ýöne şu saytlaryň içine girip şoň gurrugyny okyp, ha şeýle, zinanany erkekden az sehem beripdir ha din dipde, agdyny doldurup om keplemeli. Om namaz okuýarlara at takyp, ahum molla at takyp, mescid mederse at takyp, Hudaý saklasyn imanyndan ýoş-ýoş çykmaň uğrunda, çykmaň ýerinde bolmaly, Hudaý saklasyn. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.